Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 26-njy ýuly hepdeniň şeýşembe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Birleşen Ştatlaryň Orta we Siriýa bilen has ýakyn harby hyzmatdaşlyk boýunça planynyň jekmejiklerini ýakyn wagtda oglan etjekdigini aýtdy. Iki ýurtun arasyndaky hyzmatdaşlykda göz öňünde tutulýan Washington bilen Moskowanyň El-Qaida bilen ýeteşikli El-Nusra frontuna garşy hawa zarbalaryny koordinirlemekleri üçin giýilen maglumatlary özara paýlaşmak. Türkmenistanyň Newtgaz puwdagyna degişli döwlet edaralarynyň ensemetinde iş orunlarynyň azaldylýandygy, aýlyklaryň kesilýänligi habar berilýär. Hatda wezipesinde galdyrylan käbir işgärleriň hem iş tertibiniň ýarym stavka geçirilýändigini aýtdy. Türkmenabad şäherinde çilim gytçylygy emele geldi. Hukuma değişli mahallelerin ve dükkanların köpünde konsulünü okuma şehrin tasyarımında denyalı. Şun biz bu ve birlikte temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanış bolun. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Birleşen Ştatlaryň Orta we Siriýa bilen has ýakyn harby hyzmatdaşlyk we aňtaw maglumatlaryny paýlaşmak boýunça planynyň detalarynyň awgustyň başynda oglan edilmegine umyt bildirdi. Kerry bu barada 26-njy ýylda Gün Orta Gün Dowraziýa ýurtlarynyň Laosdaky duruşunyň dowamında Ortaýyň prezidenti Vladimir Putin we Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçiren gepleşikleriniň ýygyny aýtdy. Plan Washingtonyň we Moskwanyň Al-Qaidanyň ýarany Al-Nusra frontuna garşy howa zarbalaryny saatlaşdyrmak üçin aňtaw maglumatlarynyň paýlaşylmagyny şeýlede Siriýanyň howa güýçleriniň arym gozgulançy toporlary oka tutmagyny gadagançylygy göz öňünde tutýar. Fransiýanyň Normandiýa regionunda iki hüjümçi Hristiýan kilisesinde ruhanyny öldürdüler. Hüjümçilerin polisiýa tarapyndan atylyp öldürilenligi habar berildi. Hüjümçilerin şahsiýeti we maksady anyklanmady. Fransiýanyň terrora garşy derňew toporunyň aýtmagyna görä, şäher kilisesinde bolan hüjüm boýunça derňew geçirilýär. Fransiýanyň mediasy hüjümçilerin ruhanynyň damagyny çalyp öldürenligini habar berdiler. Beýleki zamanlaryň ölümüň gyrasynda bolanlygyny Fransiýanyň içeri işler ministrligi ma'lum etdi. Fransiýanyň prezidenti François Hollande we içeri işler ministri Bernard Cazeneuve hüjümüň bolan ýerine bardylar. Fransiýanyň mediasyna görä hüjümçiler ruhanyny iki mana hayaly we birnäçe diýinçini zamon alypdyr. Vatikan hüjümi ýadgyryp ony wagşyçylykly gyrgynçylyk diýip adlandyrdy. Fransiýanyň premier ministri Manuel Valls ibadatxana edilen wagşyçylykly hüjüm bilen bagly aladalanma bildirdi. Tutuş Fransiýa we katoliklere zarba uruldy, biz bile durarys diýip Walls Twitter'da yazdı. Ortaýetli 3 kürekçiniň Rio'da geçiljek Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyna 25-nji ýylda gadagançylyk girdildi. Olaryň Halkara Olimpiýa Komitetiniň düzgünleriniň esasynda doping bilen bagly gadagançylyk sebäpli ýaryşdan çetleşdirilenligi aýdyldy. Ivan Podshevalov, Ivan Balandin we Anastasiya Karabelshikova babatyndaky gadagançylyk ortaýetin gaýykçylarynyň Olimpiýada gatnaşyp bilmejegini sebäbi gadagan edilen kürekçileriň çalşyrylyp bilinmejegini aňladýar diýip Ortaýetin Kürekçiler Federasiýasynyň başlygy Benjamin But aýtdy. 3 adam diskvalifikatsiýa edildi. Şu 3 adam sebäpli 15 adam Olimpiýada seýahat edip bilmeýär diýip But Interfax agentligine aýtdy. Halkara Olimpiýa Komiteti 24-nji ýylda ähli ortaýetli atletleriň gadagan edilmegine garşy çykdy. Emma doping bilen bagly düzgünleriň bozulmagyny degişli odalky ýagdaýlar babatynda gadagançylygyň girdilmegini kabul etdi. Türkiýanyň premier ministriniň orunbasary prezident Recep Tayyip Erdoğan'ın prezident Vladimir Putin bilen gepleşik geçirmek üçin indikaýda Ortaýada tapar etjekdigini aýtdy. Bu sapar Ankaranyň geçen ýylda Ortaýa uçaryny urup gaçyranlygy üçin ötünç soramagynyň netijesinde Moskwa bilen gatnaşyklarynyň gowlanyp başlanmagyndan soňky ilkinji duşyk bolar. Türkiýanyň Anadolu döwlet habar agentligi 26-njy ýylda premier ministriň orunbasary Mehmet Simsegiň sözüni setirläp Erdoğan'ın Putin bilen 9 awgustda Sankt-Peterburgda duşup biljekdigini habar berdi. Putin şu aýyň başynda Erdoğan'a jaň edip, oňa Türkiýede başa barmadyk harby agdalşyk bilen baglylykda gynanç bildirdi. Kreml iki ýurduň liderleriniň ýakyn wagtda duşuşjakdygyny hem şonda ma'lum edipdi. Azerbaýjanyň Türkmenistanyň we Türkiýanyň prezidentleriniň ýylyň aýagyna çenli summit geçirmegi planlaşdyrylýar diýip Azerbaýjanyň Trend agentligi
habar berdi. Üç ýurdun arasyndaky gepleşiklere ýakyn çeşme salgylanmak bilen berilýän maglumaty görä Türkmenistanda geçirilmegi planlaşdyrylýan ýokary derejeli gepleşikde hususanda Transhazar gaz geçiricisiniň guruluşy ara alınıp maslahat ediler. Hazar deňiziniň düýbünden çekiljek gaz geçirici arkaly Türkmen gazyny Äzerbaýjanyň üstünden Türkiýe aktyrmak boýunça proýekt 2005-nji ýylyň may aýynda Aşgabatda geçirilen köp taraplaýyn gepleşiklerde maslahat edilipdi. Türkmenistanyň, Äzerbaýjanyň, Türkiýanyň we Ýewropa bileşiginiň arasynda energiýa puwdondaky hyzmatdaşlyk boýunça deklarasiýa gol çekilipdi. Äzerbaýjan proýektiň durmuşa geçirilmegi üçin köp taraplaýyn goldaw bildirýär. Türkmenistan kanuny statusy ketgetlenmedik. Hazar deňiziniň üstü bilen gaz geçiriciniň durmuşa geçirilmegi üçin proýekde gatnaşýan taraplaryň razylygy ýeterlik diýip hatap edýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 26-njy ýylda Orsiýetiň prezidenti we daşary işler ministri bilen duruşdy. Ýa-ni Birleşen Ştatlaryň Orsiýet we Siriýa bilen hat ýakyn harby hyzmatdaşlyk we aňtaw maglumatlaryny paýlaşmak boýunça planynyň detallarynyň awgustyň başynda oglan edilmegine umyt bildirdi. Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetiň arasyndaky dialog bilen bagly soňky maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Amerikanyň döwlet sekretary John Kerry Birleşen Ştatlaryň Siriýa boýunça Orsiýet bilen ýakyn harby hyzmatdaşlyk we maglumat alyp çalışmak plany barada awgust aýynyň başlaryna maglumat bermegi umyt edýändigini aýtdy. Kerry bu beýanaty 26-njy ýylda Laosda Günorta Günnogor Aziýa döwletleriniň ýygynynyň gapdalyna Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov bilen geçiren duşugyndan soňra etdi. Iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlykda gözüňde tutulýan Washington bilen Moskowanyň El-Qaida bilen ýeteşikli El-Nusra frontuna garşy hawa zarbalaryny koordinirlemekleri üçin giýilen maglumatlary özara paýlaşmak, şeýle hem Siriýanyň harby hawa güýçlerine aram gozgulaňçy toporlara hüjüm etmegi qadağan etmek. Kerry jurnalistlere bu planyna soňky günlerde ilerleme bolandygyny aýtdy. Meniň umydym awgust aýynyň başlaryna siziň öňüňizde durup Siriýada adamlaryň durmuşyny we uruşyň gidişini üýtgedip biler diýip umyd edilýän näme zatlary edip biljekdigimizi aýtmak diýip Kerry aýtdy. Orsiýetiň daşary işler ministeri Lavrov ondan öň Siriýada köprek koordinasiýa barada özüniň Kerry bilen görüşendigini bildirdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary bilen Moskwada geçen soňky duşukda gelinen aralaşyklar hakda biziň ekspertlerimiz soňky duşuklarda özara pikir alýşdylar. Aralaşyklar ýerine ýetirilse, onda biz opozisiýon güýçler bilen İslam döwletiniň terroristlerini we El-Nusra frontuny bir-birinden tapawutlandyryp biler diýip Lavrov 26-njy ýylda aýdypdyr. Kerry bilen Lavrowyň arasyndaky duşuk Aziýa döwletleriniň daşary işler ministerleriniň Laosda geçen ýygynynyň gapdalyna bolup geçdi. 25-nji ýylda Amerikanyň gorunmak ministeri Ash Carter duşukdan maksat Orsiýetiň Siriýada dogry zatlary etmäge başlamagynyň mümkindigini görmek dedi. Carter Orsiýetiň şu wagtçaly alyp baran siýasaty Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady Aleppo we beýleki ýerlerde opozisiýon gozgulançylara garşy alyp barýan sewişine güýçlendirip Siriýada 5 ýyl bäri barýan grajdanlyk urşuny uzatdy diýdi. Biz Moskwa siýasy çözgüdi we geçişi ilerledip grajdanlyk urşunyň soňuna çykalaryny umyt edipdik. Ýöne olar bu işi ederden has uzakda diýip Carter aýtdy. Aýdylyşyna görä Amerikanyň gorunmak we aňtaw gullukları Orsiýet bilen giýilen maglumatlary paýlaşmaga odýan meýlidel. Olar Orslar bilen edilen hyzmatdaşlyk Birleşen Ştatlaryň giýilen harby metodlarynyň, usullarynyň we proseduralarynyň Orslara aýan bolaryndan awatir edýärler. Ýöne Birleşen Ştat başlyklarynyň ýol başçysy General Joe Dunford 25-nji ýylda hiç bir syryň üstü açylmaz diýip arkaýynlyk bermäge sinenişdi. Biz anama esaslanýan transaksiýa girişemizok. Orsiýet bilen bolmagy mümkin her bir transaksiýada aýratyn proseduralar we prosesler bolar diýip Dunford aýtdy. Bu aralykda Respublikan partiýasynyň prezidenti kandidati
prezidenti Donald Trump hem İslam devleti toparına ve El-Kaide bilen ilteşikli Nusra Frontuna karşı seveşte Ortiyet bilen yakın hizmetdaşlık pikirini goldayan emin diyer. Ortiyetten taraftarlık edip olol bir näse beyanat beren Trump Demokratik Milli Komitetin Hillary Clinton'ı kıyın yağdaya salan e-maillerinin taşarı yayramağına Ortiyetin eli var diýilýän çaklamaları da reddetti. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owanistandaky konfliktde helak bolan adaty raýatlaryň sanynyň soňky ýylyň dowamında artanlygyny halkara guramalar aýdýarlar. Habar berilişine görä Owanistanda wepat bolanlaryň 3-den 1 bölegi çağılar. Bu barada Owanistandaki habarçymyz Şamirdan Gulumradiýanyň berjek maglumatlaryny dinleýälim. Çağalary goramak boýunça halkara guramanyň ýaradan hasabatynyň belli boluşyna görä 2016-njy ýylyň 1-nji 6 aýyndan buýana Awganistanda barýan çaknaşyklarda ölen çağalaryň sany geçen ýyllara garanda artypdyr. Iýun aýyna çyly bu ýurtda 500 golay çağa uruşda we bomba partlamasynda helak bolupdyr. 1500 golay çağa yaralanypdyr. Siudi Children atly çağalary goramak boýunça halkara guramanyň Kabuldaky bölüminiň wekili Hanım Zübeyde Ekber'in Adatlyk radiosuna aýtmagyna görä Awganistanda dowam edýän dartgynlyklardan çağalaryň ziýan çekmegi geçen ýyla garanda bu ýyl 18 göterim köpelipdir. Ýüzlerçe çağa terror hüjümlerinde ýa-da jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda bolýan çatışyklarda ölüpdir. Çağa ölüminiň artmagy has aýylganyşdyr. Bu ýagdaýa biz hawatirlenýäris. Çağalara ziyan yetirmezlik boyunca çare görmegini biz taraplardan soraýarys diýip Hanım Zübeyde Ekber belledi. 15% فلوس متاثر شدن. یک آمار بسیار تکان دهنده است. 80% رشد نشان می‌دهد. 23 iyulda Kabulda ýüz beren janyny geçen terroristlik hüjümde hem ençeme çağa wepat boldy. Vilayatlarda barýan uruşlarda hem çağalara zeper ýetýär. Demirgazyk Awganistanda bolýan uruşlarda hem çağalar ölýär diýip yerli resmiler aýdýar. Çağalaryň we aýallaryň ösüşi boýunça iş alyp barýan yerli guramanyň müdiri Hanım Zöhre Sepehriň Adatlyk radiosyna aýdyşyça uruşda bolýan çağa ölümi olaryň maşgalasyna yaramaz täsir ýetirýär. Başga çağalaryň bu ýagdaýdan gorka düşýär. Çağalaryň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin çare görmelidir. Gynansa-ham hökümet güýçleriniň atýan okundanam çağalar ölýär we yaralanýar. Emma döwlet garşydaşlarynyň hüjümünden çağalar köp ziyan çekýär diýip Hanım Zöhre hawatirlenme bildirdi. قربانی شدن اطفال تاثیرات بسیار منفی روی آینده خانواده‌های اونها و در Soňky günlerde Awganistanda howpsuzlyk şertleri yaramazlaşdy. Demirgazyk Awganistanda hem günde dünýäli Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Awganistan boýunça ýürüýte wekilhanasy ýunamanyň ma'lum etmegine görä Awganistanda asuda ilatyň ölümi öňküden 4% ýokarlanypdyr. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklarynyň goragy boýunça bölüminiň jogapkary Hanım Daniel Bill geçen 7 ýylyň içinde Awganistanda bu ýyl asuda ilatyň ölüminiň görülip eşidilmedik derejede artandygyny bildirdi. Şu ýylyň 6 aýynyň jeminde Awganistanda 1600-den köprek asuda ilat öldü. 3565 adam yaralandy. Uruşlarda we terroristlik hüjümlerde ziyan çekenleriň aglabaty çağalar bolup durýar. 130 tuğrak ayal iki tarafın okundan helak boldy. 377 ayal çaknaşıklarda yaralandı. Asuda ilatın ölümünü biz berk yazgarıyarız. Asuda ilata ziyan yetirmekten taraflar kaça durmalıdır deyip Hanım Bel duyduruş verdi. These figures once again represent the highest number of civilian casualties. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarının Awganistan boýunça ýürüýte wekili Damichi Yamamoto'nun aýdyşyna garanda Taliban hareketi uruşda asuda ilata ziyan yetirmezlik üçin biraz tagalla edipdir. Talib militanlary asuda ilata ziyan yetirmezlik boýunça munun beýlek hem alada etmelidir. Ýöne biz Awganistanda täze toparyň boý görkezmeginden hawatirlandyk.
İslam Döwleti adly toparyň Kabulda bolan hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne almagy bizi aljaratdy diýip Yamamoto aýtdy. We also note that Taliban have taken some steps to report on civilian. We are very much concerned about Awganistanda baryan dartyllyk sebäpli asuda ilat öz üýjaýyny terk etmäge de mejbur bolupdyr. 6 aýyň dowamında uruş sebäpli 15.500 maşgaly öz üýjaýyndan bijaý bolupdyr. Öz dogduk mekanyndan gaçyp çykanlaryň sany öňkä garanda 10% artdy diýip hasabatda ma'lum edilýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Newitgat pudagyna degişli döwlet edaralarynyň ençemesinde iş orunlarynyň azaldylýanlygy, aýlyklaryň kesilýänligi habar berilýär. Bu ýagdaý pudakda resmi özgörüşlikleriň geçirilýän wagtyna gabat geldi. Ýa-ni ýakynda ýurdun Newitgat ministrligi we Newitgat boýunça döwlet agentlikleriniň biri doly ýapyldy. Newitgat pudagyndaky soňky ýagdaýlar barada jekmejek maglumatlary kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Türkmenistanda Newitgat ministrliginiň ýatyrylmagy bilen ozalky ministrligiň düzümindäki edaradyr kärhanalarda hem düýpli özgörüşlikleriň sultanda tygsitleýiş särleriniň başlanandygy aýdylýar. Gurrun edilen pudogyň käbir işgärleri Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde Türkmen geologiýa gazy burowlaýyş edaralaryna, şeýle-de Türkmen gaz we Türkmen Newit döwlet konsernlerine degisli käbir bölümleriniň ýapylýandygyny, istatlarynyň hem kemildilýändigini gurrun berdiler. Türkmen Geologiýa Edarasynyň özüne atlandyrylmasyzlygyny soran bir işgäri, hatda wezipesinde galdyrylýan käbir işgärleriň hem iş tertibiniň ýarym stavka geçirilýändigini aýtdy. Bize işe günaşydan çykmagy tapşyrdylar. Muňa garamazdan berilen işin göwrümi öňküligine galdy. Isleten günde gelip işini ýerine ýetir, isleten günaşydan ol öz işin diýdiler. Diýip Türkmen Geologiýa Edarasynyň işgäri gurrun berdi. Sol bir wagtda işin ýarym stavka geçirilmegi bilen ozalky berilýän aýlyk tähmin haky 2 esse azaldylypdyr. Ozal her aýda 900 manat alýardym. Indi onuň hem 2 esse azaldylandygyny aýtdylar. Indi öňümüzdäki aýyň ahyrynda görürüz-de elimize näçe aljagymyzy diýip Türkmen Geologiýanyň işgäri aýtdy. Bu aralykda Balkan Awadyň awatlaş guruluş müdürliginde de 1-nji sentýabrdan başlap iş orunlarynyň 70% ýapylar. Şeýle-de Balkanyň merkezi şäherindäki bu edaranyň usturlarynyň iş taýydy 50% azaldylyp, olar gündelik 8 saýatyň ýerine indi 4 saýat işlemeli bolarlar. Adynyň efirde tutulmazlygyny haýseden sol edaranyň ustasy 1-nji sentýabrdan başlap ustalaryň 2 smenada, ýagny ertirden gün ortana, soňra da gün ortandan ikindine çelne işläp başlajakdyklaryny habar berdi. Lewap gaz çykarış müdürliginde işleýän hünärmenleriň biri Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp, edaranyň düzümindäki ençeme işgäriň wezipesinden boşadylandygyny aýtdy. İşsiz oturan halky iş bilen üpçün edip bilmeýärler, üstüsine işläp ýörenleri sakrasiýa edýärler, diýip ýaňy ýakynda işini ýitiren Lewap gaz çykarış müdürliginiň ozalky hünärmeni Azatlyk radiosuna öz nägileligini bildirdi. Ýatladyp geçsek, mundan 10 gün töweregi ozal Türkmenistanyň prezidenti ýurdun Newitgat ministrligini ýatyrmak kararyna gelendigini aýdypdy. Onun minister kabinetinin ağlarını Newitgat toplumunu durundurmak, mundan beýlekde kämilleşdirmek, umman pudun işini hasy oglandyrmak hem de mali serişden gelip goşmagyny aýdymlaşdyrmak maksady bilen men Newitgat ministrligini ýatyrmak barada karara geldim. Mundan başga da 15-nji iýulda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Newitgat serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet agentliginiň işini hem bet etmek karar edildi. Prezident ýatyrylan ministrligiň we agentligiň işgärlerini iş bilen üpçün etmek barada tapşyryk berse-de, onu nähili ýagdaýda amala aşyrylmalydygyny aýtmady.
Prezidentin ýokarky görkezmesine garamazdan Newit Gazpudogynyň işgärleriniň stat tanawynyň öz ähmet taýtlarynyň kemildilýändigi baradaky şikaýetler dogrusunda Azatlyk radiosynyň Ýurdun Türkmen Gaz we Türkmen Newit konsernleri bilen habarlaşmak tinançyklary hiç hili netije bermedi. Galybertede mundan ozalam Ýurdun Newit Gazpudogynyň işgärlerine zähmet haklarynyň wagtynda berilmeýändigi, iş orunlarynyň kemildilýändigi barada hem habarlar çykypdy. Türkmenistanyň Newit Gazpudogyndaky bu soňky özgertmeler energiýa serwisleriniň dünýä bazaryndaky bahalarynyň ýitip petelmeginiň çäginde bolup geçýär. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Şuňlar Liwap welaýatynyň Türkmenabat şäherindäki hökümeti degişli dukanlarda çilim gytçylygynyň dörenligi barada maglumatlar gowşýar. Liwapda dören bu ýagdaý Türkmenistanda temäki önümleriniň getirilmeginiň we sowdasynyň sowda we daşaryk gatnaşyklar ministrligine doly tapşyrylmagynyň ýa-da gawat geldi. Biz Türkmenabat şäherindäki çilim gytçylygy bilen bagly ýagdaý barada gurrun bermegi sorap, habarçymyz Röşen Çary üýlendik. Söhbetdeşligi kardeşim Sähra geçirdi. Röşen, şu günler Türkmenabatyň hökümete degişli dukanlarynda çilim gytçylygynyň dörendigini, ýagny çilimiň odien tapdyrtmaýandygyny habar berdiň. Bu barada doldurak maglumat beräýseň? Türkmenabatyň häzirki hökümet magdymlarynda satylýar bu çilim. Onun şol hökümeti degişli magdymlaryň, dukanlaryň köpünde şol çilim ýok. Şäheriň has ýarmynda dünýäli ýarmyň hökümet dukanlarynda şol çilim ýokdur. Bu wagtda şondan bar bolanlarynda da şol dünýä bir ýerine çilim satylýar. Olan bir ýandygyny aýdýarlar. Röşen, çilimiň ähli görnüşi tapdyrtmaýam ýa-da käbir görnüşlermi? Şeýle-de bu ýagdaý haçandan bäri dowam edýär? Benim istedim bir ay arma dünýäri çilim gytçylygy ýa-da bildirip başlady. Şol bildiren wagty diýýärler. Ondan Türkmenabatyň şol hökümet magdymlarynda bir ýerde çilim satylýar. Ama şol çilimleriň häzirki wagtda bir görnüşde satylýandygyny aýdýarlar. Onuň hileniň odien gowdarlygyny aýdýarlar. Ýa-da çilim köşkleri aýdýan gurrunga görä, endigiden çilimleri häzirki wagtda tapdyranatlar. Bar bolan çilimen alhanan bir rugu soryandygyny aýdýarlar. Şondan häzir şu çilim gytçylygy ýetdirilýär. Röşen, çilimiň anyk haýsy görnüşler tapdyrtmaýar? Kentsel çilimler, ölen çilimler var, Wilson çilimler var, Amerika döndürülen çilimler, Büyük Britanya döndürülen çilimlerin görnüşleri, häzirki wagtda şu gelýän hilipes çilimler, şolýan Montyalar, şu Montyalar çilim häzir satylýar, Montyalar bolýar. Birleşen Arap Emirliklerinden gelýän çilimlerde, şol ýerden gelýän çilimleriň hem de hiligi geldiğini aýdýarlar. Esasen häzirki dukanlarda Arap Emirliklerinden gelýän çilimleriň barlygyny aýdýarlar. Beýleki çilimler ýok diýerler. Röşen, indi hökümet dukanlarynda şu gurrun edýän çilimleriň odien tapdyrmadygynyň sebäbi barada bir maglumat barmy? İşgärler var hökümet dukanlarynda. Şolardan sorasaň häzirki ammarda ýok diýerler. Başga ammarda çilimden gyçalyplar ýanygyny aýdýarlar. Näwada gelýän çilimleriň sanynyň azalýandygyny ýa-da hiç ýoklugyny aýdýarlar. Bu bäri Türkmenabatyda mol aşgabatdan gelýär. Ana şol aşgabatdan gelýän üçinçiligiň ketelendigini aýdýarlar. Başga maglumatlar bar. Indi Röşen, hökümete degişli dukanlarda şu agdalyan çilimlerin sany adalanması, käbirlerinde dol satylmaýan olsa, onu ýaşaýjylaryň şol çilimleri satyn almak üçin başga bir alternatiwa barmy? Başga ýerden satyn alyp bilýärlermi? Endi şol öňden satyn alýanlar bar. Ýene de şol çilimiň agdalmagy ýaňardan gelmesiniň agdalmagy şol herkilek näde diýendir. Çilimiň başga ýollar bilen tapşyrmalar ýa-da meselem şol ýerde işleýän şol hökümet magdymlarynda, hökümet dukanlarynda işleýän adamlar şol çilimi alyp hususiyetçilere kymmat bahadan katmakçylyk mallaryndan bolýandygy aýdylýar. Şol gytçylyk bolsa, şol herkilek bir kanun hareketlerden ýol açýar diýen gurrunlar bar. Kardeşim Sähranyň habarçymyz Röşen Çary bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugot e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanır. Metbugot e-mail belgisi gmail.com.
Gepleyer Adatlyk radiosy hormatly radio dinleyijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Şu günleri Türkmenistanda uçar biletlerini satyn almak isleýänleriň uly nowatlarynyň emele gelenligi habar berilýär. Hususan da Türkmen Hawa ýollary kompaniýasynyň Aşgabatdaky idarasynyň öňünde günde onlarça hatda 100 çemet adamyň nowata durýanlygy aýdylýar. Biz bu ýagdaýyň sebäpleri bilen gyzyklanyp Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen söhbetdeş bolduk. Kardeşim Sahranyň geçiren gürrüňdeşligini dinläli. Sultan aýda şu günler Aşgabatyň AV bilet satylýan edarasynda adamlaryň uly nowatlarynyň emele gelendigini habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Hawa tegrasy Aşgabatyň Türkmen Hawa ýollary agentliginde şulaşy AV bilet üçin nowat satylan adamlaryň sany gatykän. Şu her günde 60-70 adamlaryň şu ýerde nowat satylýandyklary barada maglumatlar bar. Sultan aýda şu ýagdaý haçandan bäri dowam edýär? Haçandan bäri şeýle? Sehtaşyny tapanşy soňky projektlaryň dowamynda şu nowatlaryň köçelinde barada aýdylýar ýöne şu Thomas Newsomyň başlanmagy bilen şu iyul aýlarynyň dowamynda şeýle nowatlaryň köçelindeni şu hyzmatlardan peýdalanýan adamlar aýtdylar. Sultan aýda indi muňy sebäbi näme? Ýagny hyzmat ediş kassalarynyň sany azmy, umman şu nowatlaryň köp bolmagynyň sebäbi barada bir düşünürüş berilýärmi? Hawa tegrasy Thomas Newsomyň gelmegi bilen şu adamlaryň ýyňjalşa köp çykmaklary bilen ondan ýanky okuw bermek üçin daşar döwletlere okuwçylaryň gitýänleriniň sanynyň artmagy bilen kanikula gelýänleriniň sanynyň artmagy bilen düşündirilýär. Ýöne şu taýda şol kassalar kämir ýeterligen däl. Ene şu Türkmen Hawa ýollarynyň agentliginde bir 9-10 kassa işläp dur. Ýöne adamlaryň şunçarak köp adamlaryň 60-70 ýetirli sanyny ýetgende barada maglumatlar bar. Ýöne şol bar kassalaryň hyzmaty şu ýere barýan adamlar üçin ýeterlik bolmaýandygy aýdylýar. Sultan aýda indi ýaşaýjylar bilet almagy baran ýaşaýjylar näçe wagtlap ýa-da näçe sagatlap garaşmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Sehraş, naça agentliğe iyi saatlikten asın saatlikle ödem değil çünkü işleyen de var da şunun grafiği var yöne şuna varamazdan adamlar sözde 4-5 saatlar oturmanı bolyan halatlarının bardan aýtýarlar. Şu ýerde şol nowat durmak üçin talon almaly. Şu ýerde talon beren aparat bar. Şondan özüň talon çekip alýan, ondan soň garaşyp oturýan. Edil kassalaryň agdynda bir başaýlyk ýok. Şu taýdan her kassa boşandan soň indiki müşterini şol talon boýunça çağırýar. Ondan soň şol öz elindäki talony beredip haýsy kassa çağırdyň şoňa barmaly. Ondan soň şu taýda oturmana ýörükde kresler goýulypdyr. Kasir aňar ýüzünde müşteriler bäri ýüzünde arkaýyn bilet alyp bilýärler, arkaýyn getdirýärler ýöne. Şu taýda esas garaşmak wagtynyň köp wagtyny alýandan aýtýarlar. Şu sesinden 4 saat garaşmaly bolýanda barada gurrun berýärler. Sultan aýda indi Türkmen Hawa ýollary kompaniýasyndan biletleri internet arkaly satyn almak usuly ýola goýulanmy? Sizde bu barada bir maglumat barmy? Ýagny biletleri internetden satyn alyp bolýarmy? Sehrail men şunu bilen gyzyklanmadym. Ýöne egerde şol internet usulen bilet satyn almak mümkinçiligi ýola goýulan bolsa, agentliginiň özünde şunça müşteri toplanyp şeýle nowatlar emele gelmezdi. Men aşky müşterilerden men internet usulen aldym ýa-da alsak boldum bolmady diýen ýaly maglumatlar eşitmedim. Sultan aýda Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, sag islam. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak şeýlede biziň video we surat şekilli maglumatlarymyzy görmek isleseňiz, adathabar.com websaýtymyza syýahat ediň we tesvir ýazyň. Websaýtymyza Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Adatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383,
Goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383. Yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.